Barmış bir vaqt yel suwa bakıp dünyanın berkine aydıp bersene ruhim diyenmişsin sarılaya bakıp dünyanın bar berki enedir ene dünyanın bar berki enedir ene dünyanın bar berki enedir ene dünyanın bar berki enedir ene. Salam alik, Aşgabat teleýäliminiň mähriban muştaklary, edil watandaşlar. Siziň ähliňizde älam gowluklaryny ardulap, gahryman arkadamyzyň hemde arkadaly serdarymyz hormaty prezidentimizin janlarynyň ta başlarynyň ýyly ýurt tähditli umumynsany tähditli tutgan beýik işleriniň elmydama rowany mendillerde rowaşyklara ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edip Halkara denanlar günü münasibetli size Türkmenistanyň halk artisti, Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat döredüjilik toparynyň ýokary derejeli artisti Mahmalow adly bagşymyz Züleyha Kakaýewa. Yürüyüşü var metana, manatimdir detana. Yürüyüşü var metana, manatimdir detana. Otları tanıp tana, koyma onu hayrana, koyma yarın hayrana. Züleyha, hoş gördük sizi. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Halkara denanlar güni biziň ähli denanlarymyzyň toýdogyny geýýän şeýle-de özüniň döredüjilik ukyplaryny açyk görkezýän bayram bolup durýar. Bu bayramçylyk ähli denanlara ullakan bir şatlyk geçilýär. Sebäbi baharyň özü bir jadylaýjy, janlanýa, täzeleniş denanlarym edil şonýaly täzelenşi, janlanşy dünýä berýär. Öýtge gutluglaryňyzy gepleşigimiziň başyna halkymyza ýetirseňiz. Elbette şu beýikligi duýýan insanyň özü beýik. Gahrymanymyz Göder Şagulyýewaň her gezek men her gepleşikde de aýdýan ýöne şo näçe aýtdymym şol hat bir hil çuňlaşyp gidip barýar ýene aýdasym gelýär-de. Şey diýär-de, şu diýär ýeriň atdyna diýär gowherim, gymmat baha daşlarym ýeriň atdyna ýatar diýär. Ýöne şolar diýär gazyp alýanlar, ýokary çykaryp şolaň gymmatlygyny bildirýänler hem diýär insan diýär, beýik insanlar diýär. Biziň denanymyzy şeýle arşa göterýän biziň hormatly Türkmeniň lideri, gahryman arkadagymyz bar, arkadaly serdarymyz bar. Elbette dünýäde iň bir beýik ogullary, beýik insanlary dünýä berýän eneler. Olaram denanlar. Şoň üçin hem denanlara goýulýan hormat biziň ýurdumyzda has uly. Paytahtymyz Aşgabat şäheriniň adyny göterýän Aşgabat Sowda we Meden Dinjaş merkezine ýerleşýän bir ýaşyl dünýä adly şu dinjaş merkezine siz bilen duşýar. Elbette bu ýeriň öz boşy bir täsin öz boşlugy we ýagny ma'lum bolýaly türkmen halky müňýyllyklyň dowamyna Türkmenistan döwletimiziň häzirki ýeri dünýä sivilizasiýasynyň 5-nji ojagy hukmyna şöhretlenýärler deminne. Oňam ilkinji nokadam gadim Mark toprağından göz başalýar. Şol ýerde zeminne bir iň bir meşhurlyk gazanan binalaryň biri Sultan Sanjaryň kümmetidir. Ene biziň arkamyzda duran şu ajaýyp owadan görnüş Sultan Sanjaryň kümmeti. Indi ýa-ni siz bilen gepleşigimiziň öňünden söhbetleşip bolýarsak, siziň denanlara mahsus bolan enlik, ýagny haly dokumak, keşde çekmek bilen meşgul bolýanyňyzy aýtdyňyz. Özüm hutşy Sultan Sanjaryň kümmetini haly dokanyňyzy aýtdyňyz. Muňa näme size iter berdi? Şu wagtda ýerleşende ýetirseňiz. Diýmek bütün dünýäde saýlanýan bolsa bir jady bardyr da. Şol jady özüne çekýänler-de. Näme diýär biziň ata-babalarymyz şeýle bir aňyrdan gelen bir ukyply, düşünje taýdanam, göz ýetim taýdanam biziň ata-babalarymyz şeýle bir tanymal, bir at, ýyl goýup giden adamlar da. Biz şolaryň neslide. Sebäbi köplenç gabat gelýär, daşlar döwletleri gidemizde de biziň şu ata-babalarymyzyň goýup giden ýyllaryny aýtýarlar bolýan özüň teň türkmeniňe buýsanýan da hakykatdan hem biziň
geçmişimiz var. Ana şu geleceğimiz için ulu işler alıp barayan arkadağımız var, arkadağı terdarımız var. Bizim geçmişimizi hiç açan yadından çıkarmayan, bizim şahsiyetlerimizi tirtegine kaldırayan arkadağımız, bizim her bir qımmatlıqlamız yaňamaydyp geçdim näçe aýtdan at bizim şahsiyetlerimizi tirtegine kaldyr. Ýürüýte olan şanyna bir ullokan imaratlar gallarya ýa-da bolmasa olaryň atlaryna ýürüýte heykeller döredilýär. Heykeller ýasalyp ýurdumyzyň itlerini kunjawuny şolaň atlar agdalman geçilen wagtda könesi bolmadyň, täzesi bolmady diýilşi ýaly bizim arkadamyz elmedama bizim geçmişimizi, geçmiş tarihimizi hükman öňüne alyp şonu ilki bilen şu tarihimizde teredýär. Soň bizim her bir sözlerini bizim geleceğimiz hakkında şolar bilen bağlanıştırıp aýdýar. Bu zatlarym bizim ata-babalarymyza goýulýan hormat, ata-babalarymyzyň aýtgylar sözü diýsenken, onu hormatly arkadamyz öz kitaplarına da ýazyp geçýär. Şu hükman ulyň syýlamalygyny, kiçe hormat goýmalygyny, hükman ýaşlaryň arasynda garrylaryň bolmalygyny halipa şäherlik ýolunam öňe sürüp hükman şu zatlar agdap geçýär. Tortan Tanjarym hümmetini men eýýäm 7-nji sınıfda okaýan wagtym edipdim. Onu edil olar ýaly çeperçilikli olar ýaly bir gow bolmasa da ýöne şol wagt edipdir aşajyndanam ýylyny ýazypdyrna onum bir galan gaçan ýüplerden zatlardan edipdirna ýöne aslynda türkmen denanlaryna mahdud zat mahdud şu el işleri el hünäri bizim enamamalarymyzdan gelýän gadymy el işlerimiz şuňa çenli şeýle bir ýaşlarymyz ýaş denanlarymyz gyzyklanma bilen öwrenýärler. Bizim borcumuzam inniki nesillere şu zatlar ýoýman geçirmekde. Şoň üçin o zatlar söýmelik asla mümkin näl özüne çekijiligi bar. Züleyha, ina döredüjilik adamsy özüne sungatda bir ýol saýlap alýar. Meselem aýdym aýtmak, ýa artist bolmak, ýa-da keşde çekmek, ýa haly dokumak. Sebäbi keşde çekmegem, haly dokamagam, o da sungatyň bir görnüşi. Şoň üçinem ol ören ýerigin siz zähmet talap edýär. Söýgüni talap edýär. Şo zady sen hakykatdan söýmesen, ol özüne çekmeýär, onu oturup, oňa sabır gerek, kanagat gerekde. Dogry aýdýan, ýöne şol sungat edýän ustadlar, ýöne şol sungat ýollarynyň ählisini bir insana jemlemek üçin näçe başardylar. Ol itlenlik denanna da bam kadýan mene. Edil şu döwürde bizim denannamyzda goýulýan anam hormat bildirilýän anam denannyň özüne bolan anamly has güýçlendirdi. Edil itlenlik denanyň şuma tökweteş bolsam, eýamaçan gidijek denannamy bilenem tökweteş bolsam şolaryň özüne bolan anamy ba. Sebäbi bizim ýurdumyzda denanlara hormat goýulýar, anam bildirilýär. Anam bildirilýän ýerde de özüne bolan anamyň artýardy. Dünýäni taklap duran ullokan anam da sen egerde hakykatdanam özüňe inansaň, itlenlik zady başaryp bolýar. Şoň üçin hem denannamyzyň hemmeten başarýan kadýan haýtyny bir tökweteş bolsam, ýa menem goşgy ýazýan, ýa menem aýdym aýdýan, menem köýnek tikýän, menem el iş edýän ýerlerde men tügeleme diýen şeýle ukuyuply ýaşlarymyz bar, tügeleme. Biz goýanýar, ana bu ýylymyzyň adyndan belli bolşy ýaly arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna ýaşlarymyza hasam uly üns berilýär, anan mellerliýär. Sorajan ýylyň ady bilen atdaş siziň ajaýyp aýdymyňam eýäm geçen ýylyň ahyryna geljek ýylymyza at berilen pursatyndan aýdymyň halkymyza ýetdi. Biz buna tüýsürekden begenlik şu tuýunlarda da ähli bayramçylyklarda, dabaralarda ilkinji ýerine ýetirilýän aýdymam siziň şol birinji aýdan arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar adly aýdymyz biziň gahrmanymyz Gödel Şagulyewanyň sözlerine bu ajaýyp aýdym tüýs ýerine düşüpdir. Vatanın ilünün dolayıp sana akıllı atıllı hem şadiyana arkada derdarlı Bagtyar yaşlar kervan başın çekip baryan erler günlerinin güneş
Türkmenistan'ın kahramanı Göder Şagulyban şol ilkinci bolup döwrüdeş şahirler bilenem, ýaş şahirler bilenem deňine şo hyjulanyp ilki bilen tetlenýän Göder Şagulyba şol goşguýny ýarypdyr da şeýle bir ýaşlam ýüreginden ýaşlam dili bilen ýaşlam teti bilen ýarypdyr da men ýan Göder Halipa size näde başlar diýär diýänem döwür diýämeni diýär döwür şeý diýämeni diýärdi. Şolar ýaly menem onlar Begenç Hojaýew kompozitor Türkmenistanyň atgadanan artisti ýanyna bardym. Begenç bir ýetişmetek bolanok na Göder Halipa ilk bilen ýazdyşyny ýetişdi. Bidem hökman şoňa jogap berelip bidem ýerine ýetirdik şonu. Arkada terdarly bagtyar ýaşlar gutur gaýratdygym mähirden doli. Arkada terdarly bagtyar ýaşlar bilen geltin anamdy ýoly. Arkada terdarly bagtyar ýaşlar. Eýan täzeli bayramçylygyna ähli bir ulukan towgat boldy da. Hawa. Ol bidi çynem towat. Elbette dinleyen ortaňa dinleyijilermi dinleyen orta bide ortaha uly tertaşy, uly towat. Sonra ine şu rahmet Kılıcıp alımma Dünya Edebiýaty jurnalynyň baş redaktory Olkan Arap edebiýatyny türkmen diline terjime etdi. Ine şol öz eserleriniň birini Arap halklarynyň bir nakyllaryny getirýär-de gowun ne çay itler ne de çayhana gowun itler çay bir bahana diýär. Bizim döwrümüz gowunlaryň gowun isleýän döwri. İnsanlaryň bir-birine gowunlaş bolýan döwri. Sebäbi bizim türkmen halkymyzyň milli lideri, dünýäde qar edilen milli lider Gahraman Arkadamyz öz gowunnäkini, öz eserlerini bilen, özüniň beýik tutumlary bilen biz bilen paýlaşýar. Biz bilen gowunlaş bolýar, biz bilen ýürekdeşlik açýar. Gahraman Arkadamyzyň eserlerini açýan welin ýürekdeş söhbetdeşligi bir botur berýär-de. Son wagt ejemay diýamaňa indi beýle adamlarda da batyr şo pikir. Ýöne eje birinji bilen saňa dogurdady ýüzüňe aýdýan adam da insan şol sen hakykydady aýdyp bilen çüýnem şo saňa iň mehriban, iň ýakyn adam da. Dünya yüzü güzellik, sen barında içim can, her bir sözüm günelik, sen barında içim can. Ovadan dinlep kuşlam, ya da dönüp dur kışlam, menem kuş bolup uçtam, sen barında içim can. Diňe şo saňa hakykydady aýdyp bilýär köpülenç. Onuň şey diýamaňa agay soňky döwür diýär gurlawan bolupdyň diýär. Ýöne diýär şu demiňe ýetişmän aýdýan diýär-de. Men aýdýan şu döwrüň özi şey diýän, bir de şey diýän. Şu wagt hemme zady aýdatyn gelip ýöne içiň joşup barýar-da. Onuň men gitdiňçe şolar ýaly bolup barýan, özüm duýamak şolar ýaly bolup barýanma. Ýöne şu aýdymlar bilen yerine ýetirýän, aýdym aýdýan atdyna şahyra mahdud, atdyna ýazgylara mahdud gurlamak. Ýöne ýürek tetini söz bilen şu aýdym bilen aýdandydym bir ýüregiň injalanok da ýene-de söz bilen aýdatyn gelýär. Şoň üçin bir de joşurýar, bir de döwrümüz, bizim döwletimiz, şu bir de goýulýan anam şonu näde öz bagtlylygy, sen şul döwürden razydyňmy, sen şu goýulýan hormata sen näde jogap berjeňi bilemokda. Şo zatlaram joşurýar. Şoň üçin sen bir soraw berýän, men başga zatlara jogap berip barýan, öz ýanymdan ýan. Yok şonuň bilen bitdi. Açýar-da, size täzelikler açýar. Hawa. Elbette yan ýakynna bizim halk ratly ajaýyp eseriňizi ýetirdiňiz. Elbette tüýs ýerine düşen eser özüm gadimlik bilen häzirki döwre wagtlyk saglaşýar. Millilik bilen döwre wagtlyk saglaşypdyr özüm. Şo jas gyýjasyň owazy bilen owazyňyz hatam utgoşýar saglaşýar da bir owadan üýtgös insana duýup kemale gelýär-de. Özüm şu Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň hemem ýurdumyzyň jemgyýetçilik wekilleriniň bilelikdäki mejlisine bagşlanan konsertde ilkinji gezek halkymyza ýetirdiňiz. Şonu şo gyýjaş bilen fursatyňyz hiç gödegimizden gideno.
Düğmelerin dıngırdızık tadiler. Düngürdüzüp tadiler. Ayım oğlun bakışları min dünyamı yad eyler. Düğmelerin dıngırdızık tadiler. Ayım oğlun bakışları min dünyamı yad eyler. Şolaydymyk, näme esasynda döretdiňiz? Arkada terdarly bahtiyar ýaşlar ýylyna ýene bir ýaşajyk bir şägird gyýjagad bolaýsa diýip aýtdylar da. Onuň şu jiglemiň arasynda şey diýerler on bir şägird gyýyp Kemal Taqqaq diýip pikir edip oturkam şo jaga tortanyň öz dilini men aýdaýyn. Öň bir aýdym aýdyp berenler. Onuň hani edip görel belkem bolar onuň ol hak gidijek bir hili ynamsızlygyrak garadyk ilk başda. Ol ýöne oň başyndan geçiren duýgulary hem bizem duýgulanyrdy. Olam şo ýanky ynamda tahna çykdy, arkadaly terdarmydan gatnaşdy. Ol konserde onuň arkadaly terdarmy diýeli diýlenden bir bök ýaş tahnaň aňyrtynda durup arkadaly terdarmy diýeli töňüne çykyş edýänni. Menem diýen ilkinji gede töňüne çykyş edýän. Men içimden ýa şoňa düşünýärem kaş 6 ýaşlyja gyýjaga da onuň indi men çekinýän wagt tahnada ýalňyşmasa bolýa başlamaly ýerine başlaýda gaýta men aljaradyp barýar. Onuň başyny iň soňuna utorana başyny egdi. Soň ýene de durup ýene täzeden başyny egdi. Onuň gaýtdy şep el jagadyny galgady pawa. Onuň menem sultan aljaramadymmy diýdim. Men arkadaly terdarmyda gördüm, onuň men aýratyn baş egdim diýen. Men eýýamaçan biziň pikirlerimizden biziň geljek ýaşlanmadan pikirler has ýokardy. Olam näme üçin şu biziň ýurdumyzda ilmiň bilimiň ötýänligi hemem itlenip ýaşlaryň geljek üçin ul aladalan edilýänligini şolar duýýar. Eýýamaçan ony hökman şol aýdyp duýdurmak gerek gelek emme. 6 ýaşlja Çağa şonu duýdy men gaýran aldım. Hawa geljek ýaşlanmada goýulýan hormat şolar duýýar da çağa hatam duýýar. Ony şu näme gürlemän bir-birine käbir çağalar Waş planin gowwarýa-da diýerler. Şol aňyr kadam şol ýürekden gowwarýany şolara aýtmak gerek gel. Şol ýürekden özi duýýar, çağan allabam bolmaýa olary ýa-da söz bilen düşünürmem bolmaýa ony. Ýöne şoň duýanlygyna men haýran alym. Diýmek şo toltanjyk duýanlarda beýlek çağalaram duýýanlar. Elbette. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly terdarmyzyň ýaş nesiller hakynda aladaty kosmik tezlik bilen öňe barýan maglumat tilsimatlar atyryna biziň ýaşlarymyz hatam beter duýýar. Sebäbi bu kosmik tezlik bilen ösýän atyrda texnikalar, tehnologiýalar barha ösýär, kämilleşär, eneligiň hemem çağalygyň aladatynyň ýokary derejede edilýän döwleti biziň döwletimiz. Özüm halkara denanlar günüň münasibeti tutuş zemin boýunça, tutuş dünýä boýunça ýeketäk biziň ýurdumyz denanlara pul sowgatlaryny berýär. Özüm Gahrman arkadamyz 2008-nji ýylda enemekli atly hormatly ady döretdi. Şondan bäri Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen Innibol Farkydaly terdarmynyň tagallasy bilen 8 we 10 köp çağan dünýä inirip terbiýelep ýetişdiren denanlara enemekli diýip atlar dakylýar. Ene halkara denanlar gün münasibeti sizem konserdiňizde gatnaşýarlar, görýäňiz, şaýat bolýaňyz her ýyl elbetde bu zatlar näme aňladýar? Denan mertebesini şeýle belet derejelere ýetirýän Gahrman arkadamyzyň, arkadaly terdarmyzyň döwletli döwrany bile baş edýänligini aňladýar. Şol döwletli döwranyda denanlarymyz hatam joşýar, ösýär, özgörýär, has kämil derejeli denanlarymyz hasaplanýar da. Hemem milliliklerimiz jellenýär bizde. Hemem döwre wagtlyk.
asırlılık, salikatlılık, Türkmen denanı mahsusiýetler bugun hatamyr ýokary derejede. Ene siz köpmöňüne çykyp ýörsiňiz. Ähli halkymyz, ähli denanymyz size terediýä, geyinişiňizde terediýä, keşdeleňizden ýa ýalykdaňyňyzdan, öýmedaňyňyzdan nusgalýarlarda. Ene sizem şonu bir gadimi denanymyzyň hemem häzirki döwrüň bir talaplarına laýyklykda utgoşdurup ýerine ýetirýäňizde, ine sizin döredüjilik ýoluňyza geçdik. Ağayım, tariha bayım, ocağım, canım. Ağayım, ağayım, tariha bayım, ocağım, canım. Ağayım. Döredüjilik ýoluňyz biz bilýär, heniz küçücek wagtyňyz mektep döwründen başlananlygyny. Hatda mektepden hem öň döwürden başlananlygyny biz käbir çeşmelerden esdik. Eger mümkin bolsa, ilkinji döreden eterleňiz dogrusyna durup geçdik. Eteri men soň döredip başladyk. Soň aýratynlykda işläp men ilk başta topar bilen aýdýadym, terpay dörejilik toparyna gyýdar bilen bilelikde aýdýadym. Edil aýratyn eter döretme hakynda o wagtlar pikirem etmeýädim. Edil özüm aýratyn eter döredörnip näme üçin pikir etmeýädim. Halk aýdymlary, halk dörejilikleriniň köp aýdymlary ýerine ýetirýädim-de. Artist bolmagy şol gitçikligimden men şol arzuwym ekenine eýýäm şo döwri. Soň özüm bil başlamsoň men hakykatdan hem özüm arzu edip başladym. Biziň döwrümizde itlenlik işiten başarsaň şoňa ikette baha berilýän döwrüne gabat geldik biz. Özüm akbal ýollary sizi durmuş bilen dowşurdy. Şonuň esasynda da men pikirimçe ýan ýolla şom sunwatda döredüjilikde uýakan orun tutýar. Şonuň golmagy Hawa dogry aýtdy. Dağlar bolup atanım, mendellere yetenim, gülgenimin vatanım, aýdym geçer bugünüm, gadal lele içinde lele kakar bugünüm, derya bolup çırpınır, joşup akar bugünüm, aýdym geçer bugünüm, derya bolup çırpınır, joşup akar bugünüm, aýdym geçer bugünüm, derya bolup çırpınır, joşup akar bugünüm. Sebäbi men näme diýsem ilk başta sen gyjaga basaň, ejen kakan elinle sen öz başyna özüň bir meseleler çözmeli düşünje bolmaýar. Şolar näme diýse etmeli, şolany soň durmuşa çykýan bolan pikirler ütgeýän eken. Has çağa dünýäniň soňa hasam ütgeýän eken. Şeýerde birje şahyryň şu goşlukny goşulasy mele. Onu yetsemem çağa, onu össemem çağa, wagtym ýok ulalmaga, sen ba diýip jahanna ejem diýe. Gaty dogry, gaty dogry. Ejem baka ulalmaga wagtym ýok. Ýok, ol gaty dogry. Şu ýan ýollaşmam tungat adam bolansoň, tungatymyň hatamyr göze iýilmek üçin gaty uly orny bar diýip aýdyp biljek. Sebäbi diýsem, köp ünsümiz şol sungata berdik. Köp işler şoň bilen etdik-de. Kim men ýan ýollaşym sungatdan has gowy baş çykýar. Öz uğru da şoň üçin on pikirler has menkiden güýçli gelip ikimiz şeýdip alşyp gitdik. Hatta siziň pikirleriňiziň deňgelýändiginiň ýene bir manysyny biz açdyk siziň doglanýanyňyzdan bir eken. Bu tötenlikmi ýa-da bir durmuşyň ütgeşik soğudymy elbetde bu da bir insanyň döredüjiligine ullakan täsir edýän wagt. Aslında bir de şu biriktirenem şol gün mukadiyen men. Sebäbi ikimiz bile rahmet çekýärdik. Onuň her ýyl doglanýanymyz bilekmel bolýar. O günem ikimiz hem geyinip barýar, doglanýan bile tork kestirden bolýarlar, bile gutlaýarlar bolýan. Bir ýyl şo duýgularym bizi biriktirdi mukadiyen men. Gelen bağıt konun başa, bile beğenirme meni. Çydam yetmer gittin daşa, soňra elenirme meni. Kara taşlarımda elim, tapman termenirme meni. Göz ýaşymda
Ýüregiňiziň sowagy, Hawa. ullakan bir siziň durmuşyňyzyň geljegini goýan, geljekki bir dünýadyny goýan ullakan bir ykbalyň sowagy da Hawa. ulu waka. Şoň üçin siziň eserleriňiz halkyň ýüregine barýar, gönül. Sebebi ol ullakan söýgi bilen, iki tarabyň alalaşygy bilen, pikir alşmagy bilen, ýürekdeşlik bilen ýerine ýetirilýän eserler. Biziň enelemizin hudulary ölmep ýitmez sungat eserde. Siziň hem ene hudusy diýen aýdymyňyz elbetde şuň tugunlaram biz çağalamyzy ýatyramyzda gece ýarym ýa gündüz bolsun ýanyna telefon ulgamyndan açyk goýýat boli. Biledip biňjalýarlar. Aklına ene düşünjesi, ene duýgusy mukaddes duýgar. Ödüň ene bolanda hatam duýýan onu. Ejeler hakynda näme üçin öňlermen kän aýdym aýtmandyr bilemok. Ýöne men ödüm eje bolamsoň men aglaba böleg ejeler hakynda bolla aýdym, hat düşünmem, hat ýerinde. Kä halatda ömür boýy hamana şol adam hiç çaçan ýanyndan aýrylmajak ýaly şol ömür ejeli ýaşamaly diýen düşünjede hemmemiz bilen. Ýöne kä ol bagtdan hemmekşem ýetgeremeden okda. Onu şolar ýaly adamlar gören bagtym hatam berkeýe. Şodaktaraten hatam düşünýände. Ejelerimiziň jany sag bolsun. Her kime şu ejeli bolup ýaşamak niýetler etsin. Olam bir ullakan bagyt, olam ullakan bir näme bagtym çuwdugy tem. Ejeler hakynda geljekde de ýene kän eterler döretmek maksadym, öňümde goýan maksadym, arzum. Ejelerimiziň jany sag bolsun. Siziň enelemide, ejelemide, mehriban käbelemide başlap ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz biziň beýik bir şahyrlarymyz, döwrümiziň beýik sungat ustaslary, şahyrlary Gülşirin Hanbanyň, Sädi Sädiýewiň, Kerim Halypowyň, şol birsany Murat Ömrüň sözlerine ýerine ýetirilýän aýdymlar biz elbetde ýygyderli şol aýdymlary bir telefon ulgamynyň üstü bilen ýygyderli bir ýa kompýuterlarda ýygyderli dinleýär, iste otyr kagam bir şonu açanyp duýman alýar. Öňmüli bagta biziň aýdymlama dinleýän bolsa bilýän işler, ýene dähmet çeker, döredör ýetip bolsa. Elbetde döredüjilik adamsynyň bir eteri ölmep ýitmez eteri öwrülýärdi. Siz artist bolmagy arzu etdim diýäňiz. Emma siz aýdymçy artist bolmaňyz. Häzirki wagtda size kinodaky artistlik aýlajakmy ýa aýdymçy artistlik aýlajakmy diýseler haýsyny saýlardyňyz? Ay inni elbetde ykbalyma ýadylan aýdymçy diýip aýdar. Ýöne kenidem aýtmasam aýtmazdym. Ýöne kä halatda öz ýaşyň ulolýanyny duýmaýan eken adam. Bu döwürde hasam günne bir iş bilen, toy bayram bilen wagtyň nädip geçýänini bilip bolanok. Onuň kino rejissörleriň ýanyna diýende men ömür şu aýnartykdaky aýnan keşfin ýerine ýetiretim geldi. Ýa-da döhran keşfin ýerine ýetiretim geldi. Güleyha, tuweleme inni bolmada ýalar on içimden. Onu şonýal ulalaýdym. Kandy pikir edýän, onuň şol düşünjän maňa eýýamaçan aýdýalara ynanasym gelenok elbetde. Ýöne onu da näme wagt ödünükini alýa-da seninle edilýär, ýaşgy bolup oýnap berdiň bir hili däm şu adam käýär näme diýen ýetene arada diýen eje men diýen ýaşlygymdaky diýen bolup geçen datlary şekile geçiretim gelýär diýen. Olam hawa diýä onu derenge diýä kim oýnajak diýip deregme diýen men ödüm oýnajak diýdim. Gorla tenne durup aýdaýtana aýdymy diýär derenge başga bir oýnadaýtana diýär. Hatice. Hawa, şol oýnadasym geler, ödüm oýnasym gelýär şol derenen aktrisa bolasym geldi, artist bolasym geldi. Onuň ödüm oýnadym näme diýen, ahir ejem düşünmejem bilip aýjanmagan taňa gelişmeýär. Sen şol durda aýdaý diýdi maňa. Ýöne ejem öz pikirine galy, şonda da men ýene de öz pikirimde galym da. Ýetip bolsa şekile geçirem de yok oýnar menem bir şekile geçirem, bir aýdymy diýip goýdum, bir öňümde goýan maksadym bar. Siziň gyzmatly aýdymyňyz bar.
Hatice bilen Melek gyzyňyz elbetde ören owadança gyzlaňyz şekilli aýdymlaňyzda iýdigderli diýinleýär. Şol bir sany olaryň eýem syngatda öz ýollaryny tapyp barýarlar. Şol bir sany şekilli aýdymlaňyzda ejeňiziň keşfinden diýinleýär. Hemem siziň gaýnanyňyzyň keşfini diýinleýär. Bularyň ählisini bir ýere jemläp şeýle bir owadan mukaddeslik derejesine ýetirýäňiz. Ähliden anamyza nusgalyk. Gyzyňy näkili söýmeli, ejeňi hemem gaýnanyňy näkili söýmeliliginiň bir owadan nusgasy bolup kemale gelýär-de. Indi şu babatda aýtsaňyz. Şol gaýynlary öz ejeň ýaly, käbäň ýaly şolardan sen ejeňden hiç tatga töwereňoga. Şonu öýkelemeýän hiç açan. Şu bir owa dip käýäk goýberdi de edil 2 sekund geçýänçä bir derew ýadyňdan çykaryp ýydyňa bak eje diýende gaýynlarym edil şolar ýaly ekeni. Näbi gaýnanalar edil gelinlerin öz ogullary, öz çağlary ýaly söýgüleýärler-de. Sebäbi ol gelinler şol gaýnanan dowamaty. Diýerler enesini gördi gyznal ýa-da Ratyny gördi biýnal. Şol bir sany gaýyn gelin topragy bir ýerden ýywaýdy. Maňa köpülençde gyzyň bir diktoraýalar, ejeň mi diktoraýalar maňa bile gelýärse, onuň gedelenje zada çykamada ejeňiz mi diktoraýalar. Bizim şonu aýtjak bolduk. Ýani diýenmizde şekilli aýdymlaňyzyň üstü bilen sinedemizde ejeňde de meňde ýani diýene gaýnyňyza has beter meňde ýani. Ödem diýä gaýnanamy. Men etdil özüm däşe etdilen diýä hereketlerin diýä bir hilek diýä çarçapdan hereket edýär. Edilmem öýde ýaşlygym ýatlat diýän diýä de gaýnanamy hakykat meňde diýerler meni. Gaýnanyňyza başlap aýdym aýtdyňyzmy, göreňizmi? Eneler hakynda aýdymlamyň hemmesi şu eneler hakynda da gaýnanam bolsun, ejem bolsun. Gyzym diýen aýdymyňyzyň göremeginiň manysy näme? Gowtara, hiçim berenok. Men öz gyzlamma ýadylan aýdymdyr diýip pikir edýärdiler. Ýok, aslynda däl. Aslynda meniň gyzym däl-de maral gyzymdy bu. Bilam Kakymrat Recep şahyrymyzyň maral atly gyzyna başlanan goşguby. Onuň şoň dowlanmagyny meşhur kompozitor Omar Igamowyň tadyna Kakymrat Rejepowyň sözlerine gören şol gyzym aýdym, maral gyzymdy. Omar Igamow aýtdy, men şoňa diýdi bir ses goýup berki daýmaňa diýdi. Şoň gyzyna netläp ýazyp duran aýdym edip sowa dedim gelýär. Men goşgularyny gowurýan. Way menem gowurýan Kakymradaň goşgularyny. Bolýa dip şoň ýarym sagatyň içinde gidip goýup gaýtdym sesimi. Melek gyzym diýip diýär, öň goşgu ýazdym bolýan, maral gyzym gaty gördüm menden ýa ona men şol oňam gyzlary bar tuwalany. Onuň diýär, şoň üçin maral gyzyma ýörükde ýazdym bolýa. Ondan soň men öz boýdoş joramyň merjeniň gyjagady boldy. Näçe ýyldan soň gyjagady boldy, öň ogly bardy onuň. Bulwara gyjagady bir ýaşady bol şoň meňe diýdi, gyzym diýip aýdym beräý, gyzym näki güýji çağa kenýärdi. Onuň şo maral diýen sözüni aýyrdım da meniň gyzym diýip diňe şo jaga ýerine ütgetdim. Meniň gyzym aýym gyzym diýip. Onuň bu doglanmagyny bil aýdy 4 ýyldan soň. Şeýdibem şol aýdymyň ykbalynyň açylmagyna Meryem gyzym sebäp boldy. Hawa jaram. Indi ol aýdym hemme insanlaryň gyzlaryna Indi başlanan. hawa hamana hepim öz gyzyna başlanan ýaly arada da şu bir bayramçylyk çäretine baramda denanlara näme aýtmaýyp bereni de meniň gyzym diýär menem bilýäňiz molaýdym diýip gelmerdüm. Ýöne gaty ýakyndy şu duýgular duýma. Elbette, indi ýan ýakyna diňem oglan jeýiniň gyjaşy boldy. Oglan soň şonu meniň gyzym aýdymdy, ýanglandyrdy da men gyzym üçin aýdylan aýdym diýip ähli sözlerim gabat gelýär. Buna hakymyz ören hoşal bolýar. Sebäbi diňe misalymyzda şeýle bolsa, görýäne näçe masalalar öz gyzlaryna şonu niýetlep öýünde ýanglandyrýarlar. Ayım gyzym Cennetden iverilen gülsün Akbalyň güllüsün gülsün Göýleňde madam görünsün Arzum et anam gyzym Meniň gyzym Şu
gıyja kadar attınna bir dili näme diýe gabancı. Diňe şu meňki boltun, ejen diňe meni gowurtun, men düşünjeler bolýan eken. Men iki gaýdym bir oglumyz bar da wele. Eje oglum gowurýa, onuň şulaýdym ýörüýte men gaýlan üçin döredilen aýdym diýip men öz gaýlanma şeýdin attynna olar üçin däl onda da diýär-de. Onuň arada oglum aýtdy, eje sen gaýlan gowurýan, oglum diýip aýdymyň ýok diýär maňa. Indi täzeden näär oglum diýem aýdym çykaray diýerler bolen. Şonam öňümde bir maktat edip koydum. Belki oglum diýem oňa mar her bir zadyň näme diýe netiwesi bolýar. Ana şu 3-4 ýyldan soň bir täzeden jananan aýdym da şu meniň gaýrym. Ýöne netip orta geljekde meniň oglumam döresin. 2017-nji ýylda bolsa ýylyň parlak ýyly zatly göçme kubogynyň eýeti bolýar, şo bätesiň ýeňjisi bolýar. 2017-nji ýylda ýene Türkmenistanyň Akkadanan artisti, 2020-nji ýylda bolsa Türkmenistanyň halk artisti diýen belent derejelere eýe bolýar. Ene Gahrman arkadaşymyň biziň bekinlemizde bildirýän anamy ýapýan serpaýy. Bu da Hatam zekinin açılmağına esas bolýar da başlangıç nokta bolýar. Şu babatda aýtsan. Şu gowkar hergedek şafer paý ýapylanna way men öňküme min tak ödäp ýetişmedim diýip içimde şu duýgu bolýar da arkadaly terdarymyň bize bildirýän anamyny ödejek işleri, eterleri dörödör diýip söz beresim gelýär. Rahmet çeker nitip borda. Diňe bul terpaýlary, şaher paýlary öz rahmetimiz bilen ödär diýip de inanýarýan nitip borda. Dileha ana şu dörödän eterlerini we ilkinji nowatda şu maşgala bol ýerine ýetirýäňiz, maşgala bolup täze pikirleri ortaçýaňyz, bilen maslahatlaşýaňyz, halkyň bir arasynda bolup, halkyň iklewine öwrenip hem gadimi tarihi maglumatlaryň esasynda gadimi aýdymlary ýa gadimi wakalary öwrenip şoň esasynda täze eserler dörödýäňizde. Şoň üçin hem şol eserler halkyň gön ýüregine barýar. Däwä halkyň ýüreginiň islegi ol eserler. Ina biziň denanamyzyň bir milli libaslaryny, şaýteplerini, kestelerini, enelerimiziň özüni wasp edýän ajaýyp eserleriniz elbetde şykka bilerdik ýa-da däheden destem ahmal monjygatdylar. Kän olar hawa. Hamana şol halkyň eteriýalyk duýgular bolýar. Däwä halk hemmeti dilinne de. Dilinne ol kän halatda öňüm şol aýdymlar aýdylan ýaly bir hili halkyň sesi däl, halkyň aýdan aýtgylary şoň netijesinde ilhamdan döredilerine hakykatdan ol halkyň eteri. Men olara hawa täzede men olara bir täkelçe kompozitormyz bilen şahirlerle bilen maslahatlaşyp täkelçe öwüşgün berdim diýip düşünýänler. Men şonu özüm täzeden döretdim diýip aýtmany men dilim baranok. Sebäbi ilki bilen eter döränne iň gymmatly ýeri näme diýsene? Täze pikir. Şol täze pikir orta atylandan soň üstüne bir dollar berýäňden soň esasy pikir. Ol pikirler men halk köpçüliginden alanym sebäpli men şol aýdymlama halkyň aýdymy, halkyň ilhamyndan dörän aýdymlar diýip aýdyp biljek. Dilehasyda aýratyn bir häsiýet bar. Şol häsiýeti biz kiçilikden siziň muştaňyz, hene siz talip gyýr wagtyňyz, biziň halk döredijilik eserlerimizi ýerine ýetirýän wagtyňyzdan bäri biz siziň muştaňyz. Şondan näre biz siziň aýdymlaryňyzy söýüp dinleýär. Siziň esasy häsiýetli aýratynlygyňyz kiçijek çağadanam, orta ýaşlylardanam, ýaşullardanam, özüňiz bilen deň duşlardanam pikir alşyp şolaň pikirini ulanmagy ine sunugat adamsynyň aýratynlygy şonda. Şu gaýdlar bilen dynat tikinçilik öýüne baryp öýrenýände wagtlanmady. Gaýdlar bilen pikirlenşýän ýaş gaýdlaryň pikirler bizinkiden hat ýokardy. Gowkar onu sen dinlemedik, atla mümkinler. Kä halatda men meselem ana şu renk bilen men gulguna renkli görýän bolsam olar aýtýar ýok. Ana şu gararak renk
şulowadan gelşýär diýseler teredi bütüne goýup görýän hakykatdan geçip durda ýa-da menene şu biçu edesim gelýär, şunu ýalak diýip şeýip çyzyp başlaýan şu jaga ýerine de şunam goşup goýuberim diýip gapdalan bir ýaş gyýlan biri, şägir gyýlan biri goşýar bolan ýüzüne teredip beh tuweleme diýende olaryň dünýä garaşlary giň. Olaryň pikirini almadyk atla mümkinler. Şu Zeynep tikinçilik öýüňiň ajaýyp sunat eterler diýesim gelýär. Sebäbi ol milli libatlarda küçücek oğlancıklarına gıyacaksırdan başlap da yaşıl benanlara çenni bir milli libatlarımızın ähli görnüşler var da ödem şolar kadim eterlemeden kitaplan agdaryp şu kitaplan üstünden şu suratları öwrenip kadim naslamyzy öwrenip şonu döwri wagtlaşdyryp adam owadan görkä ýetirýän kene. Şonuň üçin hem tahna çykanylda ýa-da Zeynep tikinçilik öýüniň bir internet saýtyna girip halkymyz görüp şonu bir gaýtalaýa-da özleri öz milli libatlaryna günlük giýýän eýneşiklerine de ýa-da ýyşe ýa toýa giýýän eýneşiklerine gaýtalaýa. Diňe bir barýan müşterilerimiz kändir Zeynep tikinçilik öýüne ýöne şonu gaýtalap özleri dikip bilýänlerim da şonu gaýtalap geýmäne howluk käler. Hani Züleyha bu konsertde näme libat giýerkä nähile ýaky bejer dakynlyka diýip şoňa garaşýarlar da öz misalymyzda bizim şoňa garaşýar hemem her ýerde şol ýakalaňyzda ýa libatlaňyzyň dikilşine aýratynlyklaryny öwrenip özüňiziň käsini birýärde muňa da biz tüýsürekden garaşýar sebäbi her ýerde bir ütgöçlük bar, her ýerde bir täzeçilik bar. Bizi alhamlanýar, bizi bagtly diýen zatlarym şu adamlaň mehirli, çyn ýüreginden aýdýan söýgüli sözleri bizi bagtly diýär. Dörüdüjülük insanyň isleginine şu el çarpışmalar hemem şolara aýdylýan mehirli söýgüli sözler edil şu wagtyň ödüne ten diýsen içimden pikir edip otýan. Vay görýär ekenler, hakykatdan hem şu zatlara gydýan ekenler. Men onu ýene-de bir täzelik bir döredip geýeýin diýen düşünje şu adam geldi de maňa şu. Züleyha Türkmenistanyň gahrymany Halipamyz Gözel Şagulyewanyň libatlaryna teredip gepleşigimizde de şol bilen diýdim de Züleyha Kakaýewanyň Zeynep tikinçilik öýüniň libaty Halipa diýip hawa bildiňiz Züleyha jan maňa iýi giderli täze libatlar dikdirip ogradyp otýar, tüýsürekden degenlik sebäbi Halipa şairlik ýoly, Halipa sarpasy. Gowhar teret şom diýen sözüne ol bir gahrman denan attyna olar ýa-da ýok, attyna bir ýöne ýygyderli uğratmaýatam käýär bayramçylyklaryna bir libat uğratýan teret on ular diýip aýdyşyna teret ýa-maçan şoňa näme diýip petbällilik kiçigöwnülük şu bir zat etden şonça begenji şoň men gabat gelmändim şu gepleşiginde de şey diýende ýöne şat öýdüň aýtdym da bolen içimde şumat vay men onun alagama edemok men beýdi vaýdypdyr diýmek şol şular ýaja kitijek zat edilende de saňa ullukan minnetdarlygy da şol olam şu kalbanyň ýüreginiň petbäl kitijek göwnüniň barlygyny anlaýdy-da şol denanynam öwrenmeli gatken hem öwrenmemýär ýöne integem öwrenmeli gatken. Gözel Halipada hemişe işçilik, hemişe makta dokkunluk, uly duýgudaşlyk bar. Şoň üçin hem gepleşikde de Halipa bellek kesip biz ýaşlygam sizden öwrenýär. 83 ýaş arkaatdaňyzam siz hemişe juwan, ýaş, hem geýnýäňizem. İşlerinde de şeyler, täze eterler, iýi giderli gazet sahypalaryny ýalpylap dur, ne şol eterlere de döredilýän aýdymlanyp, bugun biziň halkymyzyň gön ýüregine barýar. Qatılmağın näme, qatsamağın näme, qatqanmağın näme ömür. Qynamağın ağır diýär, qynamağın ağır diýär. Joşa birin min bir derya ömür. Sebäbi halkyň ýüregine öwrenýär. Bizim döwrümüz joşdurýan döwr. Arkadaly döwrümüz, arkadaly Ferdary döwrümüz, arkadaly Ferdary Bagtyar ýaşar ýylyny halkara denanlar gün barada gepleşige başladyk bolen.
Be gurunlar bilen Şol aýdýan aton kuwat ýöne joşup bir aýdasym gelýär fotoran oklar. Dera bu döredilýän mümkinçilikler. Şol edýär. Tutuş dünyada yaşamak için en amatly ülke hukmuna seçilen yer, akrar edilen ülke, parahatçılığın hem de asıldılığın mekanı. Bu da bizim yurdumuzun, bizim kahraman arkadamızın, arkadaşlarımızın bir paratatlı siyasetinin dünyada bir qolluk takýanlygyny görkezýär. Merkezi az üçin öňnaş diplomatiyat boýunça merkezi hakyna atly kararnama kabul edildi. Ýani ýakyna 24 fevralda ene şo boýunça geçirilen 4 martda mekan köşkündäki maslahatda sizin özüňizem aýdym aýtdyňyz. Türkmenistan atly aýdymlar. Garaşdy watanym Türkmenistanym. Odam Halifa Göder Şagulyň sözlerine de adam degen çojaý sanqady. Yakın fin, yakın fin, yaran fin, yalkın. Film fin, sum fin, sayam fin, salkın. Yağıtı fin, tağıtı fin, bağıtı fin, halkın. Qaraşdı vatanım, Türkmenistanım. Şol aýdymyň şekli gön ýürege barýar-da watanyňa söýgüňi hatam joşdurýar, artdyrýar, ödem şu watanyň ötüşlerini setine tek goşmak ulukamy bagdyrýar. Bilýär, şu ýerde size bir şahyryň goşgy fikirlerini aýdyp bermekçi. Siz hem şu şahyryň kimdigini başardyňyzdan bilmäge çalşyň. Öňümde baş eýän ey beýik alim. Beýik alim bartaňa bir sowalym. Ýeriň çekiş güýji, enäniň mähri, haýaty güýçlidir. Etmezmiň mälim. Ine alim urlaýar. Alim bolup kän kitab sermedim. Şondan öňe ünsün bermedim. Çägin tapdyk ýeriň çekiş güýjiniň, enäniň mähriniň çägin görmedim diýär. Kakam rejekmi? Juda meňdeş şahyr Mehmet Seyidowyň. Men Mehmet Seyidowyň eşitýänmen. Ýöne döredijiliğine çuňur aralaşmadym. Ýöne şu goşgudan soň men aralaşar netip barsa. Sebebi ýeriň çekiş güýji bilen enäniň mährini deňişdirýär bolýan. Enäniň mähri hat ýokary gelýänini belleýär. Gaty dogry aýdypdyr. Hakykatdan hem şeýle. Mene şu enäniň mähri, enäniň söýgüsi iň güýçli zatmy kadýan dünýede. Fin çıplak inip fin yağtı cahana. Fini dünya getireni unutma, unutma can, unutma. Yüreğinin yürek verdi ol sana can, ol sana. Guretine götüreni unutma, unutma can, unutma ey, unutma boy, unutma. Elbette.
enen gezip görkä yerin yüzünde ýa-da barabar bir gyşyň howasy dogadan net tapdym diýen ba bolsa megerem şol doga enen dogasy diýär Kerim Şahir. Elbette bu setirler bizim her birimizin ýüregini joşdurýar. Sizem öz ejeňiziň gyýjasy, öz gaýnanyňyzyň gelini, öz çağajyklaryňyzyň bolsa enesi, ýan ýoldaşyňyzyň bolsa maşgalasy, elbette şol saatlaşygy emele getirmekde denanlaryň okuýby Allahdan berilen. Sebäbi beýikleri dünýä inirýän beýiklik dip atlanýar. Mana kadamy denanamda. Züleyha ene bir sunuat barada söhbet edýär. Türkmen kesdeçilik sunuaty, şeýle-de türkmen halçylyk sunuaty biziň ene mamalamyzdan bir miras galan nefis sunuat ödüm dünýäni hayran edýän sunuat. Ene şol sunuatlarym UNESCO-nyň adamlaryň maddi meden mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna ýerdirildi. Biz bolsa siziň haly dokuýanyňyzy bilýär, kesde çekýäniniňizi, köýnek tutýanyňyzy bilýär. Elbette bu zatlaryň ählisini utgoşduryp hem sunuat ýolyny bir ajaýyp sunuat ýolyny döretdiňiz. Ne goşgy ýazmakda siziň okuýuňyz dogrusyna durup geçdik. Ýöne intak kenide ýok ýazarym diýip biljekler. Ýazýan goşgulam bar. Ýöne diňe ödümde dur. Gilläçik okuýanamda gyraçyga dikkatçyk goýan intak. Bizde gilläçik şeýleşmede birine. Ýok, onu soň ödüme anam dörär. Şondan soň men görkezem nefis Bizde bolsa. anam bar. Emma şol anamy açmak gerek. Ýani halkymyza şonu ködürleseňiz, häzir hasam Entekden. Soň nefis bolsa. bizim döwrümiz sunuwady satlaň ardylanýan döwür bolup durýar. Gahman arkadamyzyň döredýän eserlerinden alhamlanýar. Gahman arkadamyzyň aýdan aýdymlaryndan alhamlanýanyňydan öňkü gepleşiklerinize de belli geçdiňiz. Şu babatda aýtsaňyz. Aslında meni şu lirikany höýdüren hormatly arkadamyzyň ilkinji ýanglanan Leyla Saçbaradaky riwayet diýen aýdymy ilki başda şol öz aýtmagyny eşdemde hayran artdym. Şonu şo lirika aýdymlara bolan söýgüm şo ýerde oýanny ýöne edil ödümi lirika aýdymlary aýdaryn ýa-da şol aýdymlar maňa gelşer diýen düşünjem bolsa Türkmenistan Gahryman Gödel Şaguly we öz ýagşy ýagyar diýen bilelikde döreden aýdymymyzda şo anamy maňa Gödel Şagulyna döretdi. Ondan soňra bir näçe lirika aýdymlar ýerine ýetirýän ýöne gitdiçe maňa ýakynam bolup barýar şu lirika aýdymlar. Eje hakkında aýdymlar, lirika aýdymlary sunugaty iňçelik bilen düşünýän hormatly arkadaşymyzlar. İtlenlik babatda bize Ullukan Nutko, Ullukan Görelli, Ullukan Mektep biziň gahryman arkadaşymyz. Biz gahryman arkadaşymyzdan öwrenen zadymyzam kän, öwrenýän zadymyzam kän, aýdymlary ýerine ýetirmek babatda. Şoň üçin biziň milliligimizde, sunugatymyzda, biziň medeniýetimizde, aýdym tadymyzda, denanamyzda goýan hormat üçin men şu portosda gahryman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Arkadaşymyzyň, arkadaşlyk terdarymyzyň janyna sag bolsun, belen taşlar aman bolsun, iýlik, tähwitli watan ähmiýetli ähli tutýan rewaj alsyn. Mundan beýlägem öz eterlemez bilen, öz işimiz, zähmetimiz bilen, öz därt enelerimizi, ähli denanamyzy, halkara denanlar bayram bilen tüýpürümden gutlaýan, goýjanlar sag bolsun, ýüzlerinden hiç açan mehr nury öçmesin. Şu yüreklerine näme arzuwlary, niýetleri bar bolsa, amal bolsun. Eneleriň bar arzuw ýurdun parahatlygy, çağalaryň bagtly bolmagy, iýilimiziň awat bolmagy. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun Züleyha, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýani gahryman arkadamyzyň ýolyny, arkadaşlyk terdarymyzyň dowamaty bekleýän babatak aýdanyňyzda gahryman arkadamyzyň dowam sanatly goşgusynyň soňky setirleri ýadymyza düşdi. Ýani giň jahanna dostluk berkär, şatlyk gülki owaz bolsun. Türkmeniň döwletli ýoly ak geljege dowam bolsun. Elbette goý Türkmeniň döwletli ýoly gahryman arkadamyz bilen, arkadaşlyk terdarymyz bilen, siz ýaly medeniýet sunugat ustatlary bilen, täze döredýän eserleriňiz bilen dowamat beslensin.
Elbette sesine ses koşup döwrüň, öz ornuňda bolsa paýyň. Mundan uly bagyt ýokdur, watan hyzmatyna taýin diýmäge borçlanýar. Gahman akadamyň arkadaş serdarmyň alyp barýan döwletli siýasaty, döwletli işleri şuň Aşgabat şäheriniň adyny göterýän Aşgabat Sowda we Medeni Jaş Merkezine Aşgabat deleliminiň döredijlik topary bilen geçiren söhbetleşikli gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun. Aýdýar, guçşaň çyňa biziň paýtagtymyzda bir näçe dokma toplumlar var. Şolaryň birim paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň adyny göterýän Aşgabat Panbar Fabrikatdyr. Biz size täze panbarhyt sowga edýär. Halkara Denanlar Güni münasibetli sizi sürekden gutlaýar dileýär. Käriňizden kemal tapyň. Mahmal owazly Bagşymyň mahmal owazy mundan meýlak belentden belent ýanglansyn. Özüm deňe bir biziň ýurdumyzda da dünýä döwletlerini, Türkmen sunuwatyny öz ajaýyp sesiňiz bilen belentde ýanglandyrýaňyz. Mundan meýlak owazyňyz belentden belent ýanglansyn. Toýlarymyň bedegi bolup gezmeňizi sürekden arzu edýär. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Döwletli ojagyňyzda döwletiňiz aralmasyn. Hatam agdyrlyk arzu edýär. Mehriban watandaşlar, ene Türkmenistanyň halk artisti, Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat döredijlik toparynyň ýokary derejeli artisti Mahmal owazly aýdymçy denanmyz. Hem kesleçi, hem halyçy, hem aýdymçy denanmyz. Züleyha Kakaýewa bilen Halkara Denanlar Güni münasibetli taýýarlan gepleşigimiz şulardan ibaret. Kümüş taşly enelerimizi, mamalarymyzy, ähli gelin gyýlarymyzy Halkara Denanlar Güni bilen sürekden mährli gutlaýar. Goý biziň mähriban denanlarymyzyň mähri hiç haçan eýtilmesin, ýüzleri nurana bolup, döwletli diýarymyzyň ösüşlerine hemişe ýylgyryp getsinler. Kakymrat Rejepoň şu ajaýyp fikirler bilen biz şu gepleşigimizi jemleme ýükleýär. Eneler döredýär beýik taryhy, şöhraty bekleýär taryh gatlary. Eneleri söýüp, ene topraga, atalary silap, ata watana bir midemek ykbal bolan arkada, hem arkadaly serdarymyz. Başyňyz dik bolsun, işiňiz rowaç, başyňyz dik bolsun, ömrüňiz uzak. Hoşta bolun. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Senin keramatın doğa dililen bir kamoklarına kalkanlar sen bana dilekkem teherde tavada şamda şafakta benim bilen hiç korku sen maňa dilek etkäm dilekleriň bilen kanatly goş men